genelde celep kule biz mardan celep çıkanak nohurdan celep çıkıyor geçeni kendin. Nohur näme doğunup kenin bulucu. Mardan onu yapar çıkanaktan halkayın nohur dep zat yok doğunup kenin buluşları. Balkana gelitsin nohur dep ödüňiz görkeçek bolup bölýäňiz geçeni kenin haramdır. Nohur näme? Doğunup kenin haramdır. Nohur dep zat doğunup nohur dep zat yok. Fiktir doğunup ken. Diker näçe tanak nohur wa bolsa. Nohur näme doğunup ken? Mar var, çerje var, balkan var, aşkavat var, daşoğul var. Sen kime cenken nohuru? Bu da oynatqı dip yazdır bana. Dişini atın dişi al edip. Hava. Sen söýgülüň şu. Gören adamın oynatqı diýip aylanıp çağany oynap uzun kitstirler. Çigidal bir reklam et görtür, öýt görtür, böýt görtür, prosmotr okan çağaçın. Yani hayırdır? Ona sen söýgülüň bana yazıp başladı. Ha? Hayırdır oğlum? O ayda bulara bir. İlnişnaň esna, owa. Noldan galjak bolýaňyzmy diýip ayda bulara. Oynaly bir ýany çykançyk çağaçyk näme etjegini bilenak. Zat görmedik diýip ýazýarlar. 7 derýän suwuny içip köpü görürler. Bolçakan düşündir özüň bulara gepleş. Sen näme uruýningda kadym bular. Jora boýdaşyňa gowa diýip düşündir. Maňa degmesinler. Eşdiňmi? Düşündir gepleş razborka dözüň. Men olary düşün her haýsyna bir düşündirip ýörmäge ýagdaýym ýok. Gurbanlygy ma gelýär. Hayırdır oğlum, yaman kuru toýsyrýaňyz ha? Ha? Gurbanlyga ýakynlap gelýäni bildirýär o ha? Bökjekläp başlaýaňyz ha? Razborka etjekmi öz uruýnynda kadymly bilen. Gör, sesini çıkaraymaz bular. Sesini çıkaraymaz durar şeydi. Dikkat. Ýa-men bir işleýän ýerime açky dukany bir daýda geldi mehribanlar. Yüzünden gözünden nur ýagýar görgürjümiň. Käbä var ýani eken nesip edenden inşallah bize de ýaxşy dilek etdik, gollu diýdik. Daýdam janmar aşy bir deýren ýagy bu bir täzelikde gelinetindir. Aqtyk gelin 17-lenji gelinim diýe aqtygym diýe. Kän eken görgüliň aqtygy. Bir diýe şuňa öýürdüm diýe 40 günem bolan aq entek diýe. Gudam diýe haramzada diýe gelinimiň diýe diýişi agyrdy bolýyn niýe seretdirmersiňiz diýip alyp gaýdaýdyr gyýdy onu aýrylyşdyraýdyr hakyt. Agy men niýanna mehriban arkadamyz var bu haram aýrylışýan gyrylmyşlara var agy. Näýleýden istrafam edip çykdy mehribanlar ýöne bu federal haramzada türkmen düzelmedi blogy düzelmedi. Hey diýişim agyr ýa diýbem bir gyýdyň aýrylışdyryp alyp gaýdyp boğamy gutoran şondan alyp gaýdyp gelmejeň ondan gowmy maskara var. He? Bolýa alyp gaýdypsyň götberen onu alyp gaýdan gora zatlaryny bir goýup gaýtmal keningde. Agramna gyzyl geçirdim diýe görgülje malla jaga tamara meňzana golynnagy. Agay menem daýda di näme agramna gyzyl geçir altyn ýumurtga mı altyn towuk? Men altyn ýumurtga taşlaýam ol günne diýdim de. Owen ýazga gidýänam bu şterýa gidýänlerim olarama biriniň çaga sen samsyk bolupsyň diýdim ýöne görgülje gatam görendir menden golynnagy. Agay gutolar Tonoň wagtmy hey bir sizde utançga ýa ýokmy buguna toý edip dawaralap berip ertesi günüm hey bir diýiş agyrdy. Amagyrdy diýbem bir gyýdyň alyp gaýdyp bolarmy? Ha? Sen başda görýänsiň aşy berýän ýerine moşuň diýişin bejertmäne ýagdaýlar ýokdur. Sen gyýdyň edinjek bu batandyrlar. Tuwa çörek batyryp ýandylar. Sen seretdirde ýydyna getirä gyýdyň maskara. Gutoranlar Ýahranlar atlanıp bile magdaýdan atlanırsam tanaýaňyz hemme jaňyz emädir. Ýöne gynannym daýda. Görseňiz siz emeşdirdiňiz gynanardyňyz mehriban şu jaga videony ýaýradyň. Şu haramlar öde gökçülmüşün mehribanlar şu edinen gelini. Adam humaý diýe.
Mirka çıkıp var ya, şu taym dayda mirkli atlanırjak galýony, geliniň atyn tutýan mähruwanar o hajana atlanıp durjak galýdy adamlar. Gynanyp ýöne geldi haýyş etdi. Menim şu videony çekdim. Bu haramlaryň strafda mähruwan arkadamy nämeseň asaýmasaň bular köpdir. Nämeseň daýmal mähruwanar diňe bara bular diňe durmuş şulaya. Çepde wonça da gorana haram. Tak. Erlerini gep berip atasıyını gaynakezilerini bağlılarını getirmeyen celep gelinlere değişli. Celep gelinler. Ben size yüzleniyem. Siz ne men esasında beydip bilýär. Karoçi. Size yekaca da diyesin geliyor. Siz ne edip başarıyorsunuz? O eğer diýilýän görgülüňe tır ýap git taşlaýaňyz da. Tır ýap git taşlaýaňyz. Şeýsini? O öýlenmäke daýalar köýene bir oňjak, o näme şänik bara, şoň maňzyna döndürýäňiz da görgüllüleri. Ne edip başarıyorsunuz siz? İçeden geçirýäňiz, qaqadan geçirýäňiz, bajydan absolutly geçirýäňiz. Gelmesin bajy gapydan. Awa. Şon saýlamen, saýla gelmesin gapydan bajy. Içem, pizde sowsy so. Öyle size mä biriniň bajysy. Yer kim öz ýadan düşüjüne öz oturýanlar, gelinler. Ýadyndan çykarma. Sizem gaýyn bolarsyňyz bir gün. Sizden hem gaýyz bolar inşallah. Şol erkekde onuň batysyna görkeden günüňiz görersiňiz inşallah. Ýazýan şutagyny. Bomba aýtdy diýersiňiz ona. Bomba gence aýdypdy şu atlar ýazypdy diýersiňiz. Aslında bravo size ýöne Hudaý gargan söz bar. Allah jan näme diýeýin size iňli alqışa däl gargyşlap edýär. Awa. Yaman netiniz öz başyňyza bolsun. Awa bağlılara gaýnakeçilere edýän gaýnary edýän doga jadylaňyz öz başyňyzdan ýylsyn gelinler. Hudaýym iňir erbet kesele sataşyn. Şo ýigrenýän gaýnakeçi bağlydyň elinden näýleýden götüňiň bokuny süpürüp näýli diýjek bilen söz tapamak umuman. Götüňiň boku diýjek bolýan şolara gal. Awa düşünür ýa, diýjek bolýanna. Kutoror, haram zada gelinler. Yigitlerimiz siz zaýalaýaňyz, siz tirýap get taşlaýaňyz kutoror. Ölüm Hudaý, siz ýaly gelinler, yer ýüzünde de, ýeriň aşagyna da yer ýok. Sen kim dost? Ejeň eli, aýagy, ýüzü, gözü, jany sag bolsun. Ejeň ejemdir, ejeňe salam aýt. Tawa illere, ejegar, tawa serem gowat ýazypsyň ejeler, ýatladypsyň minnetdar dostum ýatladyň üçin. Hawa inni ýöne bular ýaly kirli adamlar, kirli sözleri, awa kirli zatlary diline alany üçin döwleti garaldyp bilmezler. İnşallah Allah synyasy ýalan şerlerinden. Hawa galy berse dost bololdy. Çaňlaşaly, habarlaşaly, gatnaşaly. Menden ýagşylyk öwrenirsiň, ýöne men senden ýamanlyk öwrenmen. Menden arassalanarsyň, ýöne men sen ýaly kirlemen dost. Hawa bile gatnaşmam bilersiň, wideoda düşürüp gerek bolsa, bile oturup nanam ýer. Ýöne şu ýalan sözlerini men dilimden eşitmeýän dost. Hiç kime de, hiç kime. Hawa. Adam senem belki öwrenirsiň hiç kime şeýle atlar diýmellerligini janyňy sag bolsun. Minnetdar dost. Hawa, şu ejen ýatladan üçin minnetdar söýgeniň üçin näle? O söýgünjam sen özüňe gerek bolsa söýg. Werejeňe de diýip barda. Ýöne ejen janyň göwnüne degme göwnüne degersiň beý diýsen. Meňe göwnüme dep bilen ok. Ýene de bapşa diýesiň ele maňa diýber. Hawa men götürýär ablatlary. Göre ölýän munyň hiç satdy. Her hilek dady, her hil dost düşmany görýüwi, içgarany hemme dady. Göre ölýär dost. Hawa gülüp gel, minnetdar dost. Syla saňa, sylap bilýän, sylama saňam näme diýe halanyň et. Hawa, oň üçin bu zat söýleň üçin hawa köp adam gördük internetde girenimiz bar. Köp senýal kirli şu sözleri diline alýan, hata ýazýan adamlar gördük. Ýöne şoý arassa bolsa hiç ýyl täsir eden ok sen onuň täsir edýän bolsa, значит senýal hapa bolýar. Menem senýal hapa bolsam, sana görärak jogap bererdim dost. Hawa, janyň sag bolsun ýene de gerek. Bu dilekler sana iň gowy arzular sag bolun.